Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Nowotda hezek deputatlyga saýlandy. Resmi maglumata görä Serdar geçen ýekşembe güni geçirilen saýlawlarda sesleriň 91,42%-ni alypdyr. Ol 25-nji Duşak saýlaw okrugundan dalas edipdi. Onuň bilen birlikde bu okrugdan Kaqy etrawynyň 10-njy mektebiniň mugallimi Oguljaran Gurdowa hem dalas etdi. Serdar sesleriň 25.700, Gurdowa bolsa 2412, ýagny 8,58%-ni alypdyr. Bu saýlaw okrugunda jemi 30.316 adamyň ses bermäge hukugy bolupdyr. 38 ýaşynyň içindäki Serdary ýurdun häzirki baş tutuny Gurbanuly Berdimuhammedowyň häkimet ugrundaky miras düşürü hökmünde garalýar. Merkezi saýlaw toporunyň 25-nji martda geçirilen saýlawlara ses berijileriň 91%-inden gowragynyň gatnaşandygyny ma'lum etdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky azyndan 5 saýlaw uçastygyny sineden we biri-birinden garaşsyz seçmeleri ses bermäge barýan adamlaryň sanynyň üren çäklidigini, ortaça her 10-15 minutdan bir adamy görse bolýandygyny aýdypdylar. Bu saýlawlary ozalky saýlawlardan tapawutlandyrýan esasy waka bu saparky saýlawlarda ýurdun wezipi başyndaky prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýeketäk ogly Serdar Berdimuhammedowyň deputatlygy dalas etmegi boldy. Halkary synçylar Serdaryň saýlawlarda aňsat ýeňiş gazanjakdygyny, munyň netijesinde onuň mejlisiň başlygy wezipesine geçmegi ugrunda päsgelçilikleriň aradan aýryljakdygyny, şeýlelikde onuň konstitusiýa laýyklykda ýurtdaky iň ýokary ikinji wezipe getiriljekdigini çakladylar. 2 martda metbuatda çap edilen maglumatlarda Büzmeýiniň 15-nji saýlaw okrugundan mejlisiň häzirki başlygy Aksy Nurberdiýewanyň parlament agzarlygy hüdürlenýändigi habar berildi. Ýöne 6 martda deputatlygy hüdürlenýänleriň täzelenen sanawynda agzalyan uçastykdan dalas edýänleriň sanawynda diňe Gurbanberdiýew, Muhammed Nazaryň ady agzalyp, Aksy Nurberdiýewanyň ady agzalmady. Beýleki her bir saýlaw uçastygyndan 2-3 dalaşgar hüdürlenen bolsa, Büzmeýiniň 15-nji saýlaw okrugundan diňe bir dalaşgaryň kandidaturasyny goýandygy metbuatda habar berildi. Ýöne 30 martda saýlawlaryň netijeleri boýunça Neytralny Türkmenistan gazetinde çap edilen maglumatlarda gürrüňe edilýän saýlaw uçastygyndan ozal ady hiç ýerde eşidilmedik Gülşat Akiyewanyň Gurbanberdiýew, Muhammed Nazar bilen bähleşendigi habar berildi. Bu aralykda Aksy Nurberdiýewanyň ady deputatlaryň tanawyndan ýitirim boldy. Galybertide şu wagt içinde Günwataryň saýlawlary sinedýän toporlary Türkmenistanda geçirilen saýlawlaryň hiç haýsysyna erkin geçirildi diýip baha bermedi.